Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. On Pragadaky studiodan men Ýogşan Nurwan alyp barýaryn. Bu hepde Azatlyk web saýtyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna iň köp tomoşa edilen türkmen resmiýleri nämäni ýüze silýärler diýen atlan çap edilen video şekli boldy. Aşgabat, yumruluşyklar dowam edýär diýen atlan çap edilen fotosergimiz hem iň köp görülenleriň hataryndadyr. Şu hepde iň köp görülen edilen tema hem türkmen lideriniň täze kitaby bilen bagly. Prezident Berdimuhammedowyň täze kitabyny okumak isleýäňizmi diýen soraw bilen açylan forma hem okujularymyz giňden gatnaşdy. Türkmen prezidentiniň täze kitabyny okujularymyzyň bildiren reaksiýalaryny geçmezden Türkmenistanyň uly mesele öwrlerini gaýdylýan dogrular we garawazlar. Pul geçirmegiň huppatlary barada durup geçeliň. Sebäbi bu temalar hem iň köp okuju çeken söhbetleriň başyny çekýär. Ma'lum bolşýaly Aşgabatyň garawazlarlaryny dogruların wakatynyň barha ýokary galýanyny gaýdylýar. Kardeşim tekrar şu ve beýleki meseleler bilen gazaklanyp Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanrada Aşgabatda Garawazarda dollaryň bahasynyň 5,5 manada çenli ýetendigini habar berdiňiz. Bu barada dollrak maglumat beräýsiňiz. Paýtagtda dollaryň gaçakçylyk sowdasy edilýän bazarlarda dollar sowdasyny edýänler tarapyndan satyn alynşam, olaryň gerekli müşterilere satylşam, ülkesel üýtgedi edil şuň kun Aşgabatda 1 dollary dollar satmak üçin bazara gelýänlerden 4 manat 44 manat 60 tenge aralygyna satyn alýarlar. Dollar satyn aljak beýleki müşterilere bolsa dollar sowdagarlary 1 dollary iň arzan bolanyny 5 manat 20 tengeden 5 manat 40 tenge çelli aralyk satýarlar. Bu garawazarlarda dollaryň gizli sowdasy edilýän ýerleriň ähsesinde şeýle. Amanrada bilişimiz ýaly döwlet eýçiligindäki banklarda naqd görnüşinde dollar satylmaýar. Garawazarda da dollary tapyp bolýandygyny aýtdyňyz. Garawazara dollar nireden gelýär? Onlarına Türkmenistan'ın raýatlarynyň öň bir dollar manat meselesinde ağır bir şey. Şonun üçin süýtde ağır bir şey, suw üstläpçe diýilýär. Dollaryň entek erkin satylýan wagtynda da adamlar seherçe süýşürdi bolsa, onu bankyň üstü bilen Amerikan dollaryny öwrüpdiler. Ine Garawazara dollar getirýärler bir bölege şolar. Beýleki bölegi Türkmenistanyň başyna gidip işleýärler dürli ýollar bilen özüm resmi ýol bilen näleýsen gizli ýollar bilen şol işleýän ýurtlaryndan Türkmenistana gaýdýan tanış bilişleriniň ýene gaýrylaryň üstü bilen özüniň ýurtda kostarlaryny dollar görnüşinde maliýe kömegini berýärler. Ine şolaryň öňümül dollar erkin satylýar şeýledi. Häzir dollaryň sowdasy ýatyrylandan soňra da daşary ýurtly zähmet migrantlarynyň ýurtdaky hostarlary özlerine ýiberilen dollarlary manada öwrmek üçin Garawazara getirýärler. Ondan ýene de üçüncü bir ýoly bir ýurtda ýurt raýatlarynyň belli bir bölegi daşary ýurt kompaniýalarynyň ýa bolmasa gaýry edaralardan, kärhanalardan özleriniň aýlyk pulluklarını dollar görnüşinde alýarlar. Ine bularym Garawazary dollar bilen üstüne diýerler bir topary. Hormatly dinleýijiler, ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Türkmenistanyň dollar kynçylyklary bilen bir hatarda banklaryň üstü bilen pul geçirmegiň hem barha sosyrlaşýan barada habarlar gowşýar. Bu arada yerli habarçymyz Röwşen Çariýewiň taýýarlan maglumaty hem şu hepde köp okuju çekdi. Röwşen Çariýew banklaryň üstü bilen pul geçirmegiň 2 aý töwereginiň girdilen täze düzgünleriniň barha berkidilýändigini aýdyp Türkmenistanyň şeýle maglumat berdi. Bank pul geçirmek isleyen adamlardan dürli dokumentleri talap edýär. Olaryň arasynda geçirilmeli pulun nädip gazanylandygyny görkezýän goşmaça dokumentler hem bar. Bu şert başga birine däl öz adyndaky kartoçkasyna pul geçirmekçi bolýan müşterilere hem degişli. Türkmenistanyň ilaty daşary ýurtlarda kän ýyllardan bäri ulanylýan we ATM kartlary diýilip
hem atlandyrylýan bu kartoçkalaryň hödürini ýaňy görüp başlady. Meniň 2 sany bankomat kartym bar. Häzirki wagtda onuň birini doganma berdim. Oňa aýda pul geçirýäryn. Ýöne guruluş giden soň ustalaryň hakyny şol kartoçka arkaly hasabymdan çykaryp berýärdi diýip özüni döwlet diýip tanadan 40 ýaşlarynda kymarly ildeşimiz gurrun berýär. Soňky girdilen düzgün döwletiň ýagdaýyny has kynlaşdyrdy. Sebäbi ol wezipesi boýunça meýdanda işleýär. Gazanjyny bank hasabyna ýatyrmak üçin ol mundan meýlek şol puly gazanan yerleriniň hersinden dokument getirmeli. Munyň üçin uzak wagt gerek. Hatta bu ýagdaý käbir halatlarda mümkin hem däl. Bankomat kartlarynyň ozal ýurduň içinde esasy pul geçirimleri poçta arkaly amala aşyrylýardy. Emma poçtanyň hyzmatlary tölegli. Poçta we bankomat kartlarynyň başga ýurtda gyrat adly tiz pul geçirim sistemasy hem işleýär. Poçtanyň narhy bilen deňeşdirilende ol amatlarak, meselen bu sistem arkaly iwerilýän pul jeminiň 3 törümini tölemek bilen pul iwerip bolýar. Emma bu hyzmaty banklaryň hemmesi üçin etmeýär. Gyrat hyzmaty 3 güniň içinde pul geçirýär. Emma meninde onuň üçin goşmaça girdejim hakdaky spravka almaly. Her aýda beýdip spravka alyp durjak bolsaň maňsat däl. Edaramyzam her gezek şol spravkany bermeýär diýip özüni gurban gül diýip tanadan 45 ýaşlarynda kymarly ildeşimiz Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Bu ýagda erkin sowda bilen meşgullanýan adamlar üçin hasam kynçylyk döredýär. Sebäbi olaryň sowdasy köplenç nagd pul edilýär, ýagny dokumentleşdirilmeýär. Dokument bolmansoň ol puly banka ýatyryp bolanok, ýa bank arkaly kimdir birine iwerip bolmaýar. Bu kynçylyklar sebäpli adamlar soňky günlerde bu ýagdaýdan öz buluşly çykalga tapypdyrlar. Meselen welaýatlara pul iweriljek bolsa, bu hyzmaty hususy taksiler amala aşyryp başlapdyrlar. Bu bankynkydan has amatly hyzmat arzan we çalt. Hormatly dinleyijiler, Rowşan Çaryýewiň maglumatyndan bir bölegi dinlediňiz. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärdiňiz. Gep başynda hem aýdyşymy diýär, şu hepde iň köp tomoş edilen videomyz türkmen telewizionynyň şekilleri esasynda taýýarlanan türkmen resmiýleri nämen ýüze silýärler diýen atlan çap edilen video boldy. Bu videoda türkmen resmiýleriniň prezidentiň çay hakynda ýazan täze kitabyny ýüze silip baş egip kabul edişi görkezýär. Adyny aýtmakdan saklanan bir okujymyz bu videonyň aşagyndan maskara diýen bir sözi ýazmak bilen çäklenen bolsa, Istanbulda ýaşaýan Urozbay şeýle tesbir galyrypdyr. Ine biziň ýolbaşçylaryň edäjegi, maňlaýyna sürerler, el çarparlar we küçük teperler. Ondan soňra dünýä eredil, ýagny maskara kim? Biz türkmen halky we ýurdu dolandyrýan hökümet ýolbaşçylary diýip Urozbay ýazýar. Merdatly okujymyz bolsa şeýle diýär. Sitaty: Dünýäniň soňy elli, tobe estağfurullah, Allahjan, statanyň soňy. Derkar atly okujymyz bu ýagdaýy görüp insan bolanlygyny utananlygyny ýazýar. Özüni dogrusy wagt goýan okujymyz bolsa şeýle pikirde. Olar yaranjanlyk bilen öz haramlyklaryny ýaşyrýarlar. Sebäbi olaryň arkadagy bar. Olara diňe olaryň arkadagy çäre görüp bilýär. Ondan arkadagyň gadawyna düşmejek bolup, dereksiz zatlary maňlaýlaryna silip ýörler. Pelaketler, özlerini, yakınlarını iyile maskara edip, utanyň beýhaýalar diýip dogrusa atly okujymyz ýazýar. Çınar atly okujymyz bolsa şeýle pikirde. Bolman kitap ýazarlar, el çarparlar. Dokun ağaçtan habary ýokda. Onuna milletine zay, iş köpelsin diýip Çınar atly okujymyz ýazypdyr. Bular elbetde Azatlyk radiosynyň okujularynyň pikirleri we olar oňlarça. Şeýle de Azatlygyň Berdimuhammedowyň täze kitabyny okumak isleýäňizmi diýen sora bilen açan formuna onlarça jogap geldi. Bu jogaplaryň içinde okujularyň käýri prezidentden ykdysady meseleleriň çözgüdüne, iş ýerleriniň köpeldilmegine garaşylýanlygyny aýdýar. Bu tesbirleri okumak söhbede goşulmak üçin Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girmäge çagyrýar. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň bazarlaryň ýykylmagy netijede adamlaryň emlaklerini, iş ýerlerini ýitirmek hem adaty bir zada aýlanýan ýaly. Maryanyň gök gadarynyň ýapylmagy barada ýerli habarçymyz Rowşan Çaryýewiň beren maglumatyndan hem şu ýagdaýy görmek bolýar. Bu maglumatdan hem bir bölegi bilelikde gulak asalyň. Soňky bir günlükde Maryanyň gök bazary ýapylyp, onuň daşy haýat bilen gurşaldy. Bazaryň içinde bolsa guruluşyk tehnikalary getirilip, käbir guruluşyk işleri alınıp barylýar. Resmiýler bu ýerde nähili işleriň geçirilýändiги barada häzirlikçe halk köpçüligine hiç hili maglumat bermeýärler. Emma il arasyndaky gurrunlardan çen tutulsa, bu bazar rekonstruksiýa edilýärmiş.
Şeýle-de bu ýerde Uly Sowda merkeziniň guruljakdygyny aýdýanlar hem bar. Ýöne resmiler bolsa bu guruluşyň haçan gutarjagy hakda hem takyk maglumat bermeýärler. Adatça daşy hayat bilen gurşalan guruluşyk obyektlerinde nähili işleriň alınıp barylýandygy, guruluşyň kim tarapyndan amala aşyrylýandygy, guruluşyň gutarjak teneleri barada ýazylan plakatlar asylýar. Emma gök bazaryň daşynda munyň ýaly plakatlar hem göze ilmeýär. Emma göze ilýän ýagdaý bolsa häzirki wagtda öňkü gyzgalanly sowdalardan nam nişanyň galmanlygy, bazaryň içiniň boş bolmagydyr. Bazaryň öňkü sowdagarlar bolsa tapan ýerine göçýärler. Olaryň köpçülik bolup barýan ýerler bolsa, barynyň içinde kemeri, güneş, lälezar ýaly bazarlar. Emma häzirki döwürde ol ýerde hem dükanlaryň gyçylygy emele gelipdir. Bu hem sowda nokatlarynyň arendasynyň galmagyna we ýer tapyp bilmedik sowdagarlaryň bolsa, sowda satygy keminden wagtlaýyn möhlet boýunça toktatmagyna getiripdir. Marynyň gök bazary şäheriň merkezinde bolan soň iň gelimgidimli bazarlaryň biri diýilip hasaplanýardy. Şeýlelikde bu ýagdaý uly ile hem öz täsirini ýetirýär. Şol bir wagtyň özünde de bu bazar onlarça maşgalanyň eklen şeşmesi bolup hyzmat edýärdi. Şu sebäpden bu bazaryň ýapylmagy diňe satyjylar däl, alyjylary hem alada goýdy. Sowdagarlar kynlyk bilen ýola goýan sowda satygyny doly ýatyryp täzeden başlamaly boldular. Dukanlaryny yapmak üçin hem sowdagarlary diňe 4-5 gün möhlet berilipdir. Başda bazary boşaltmaly, bazar ýapylýar diýen gurrunlar ýaýrady. Emma soňundan gözäçiler gelip bir hepdäniň içinde bazary boşaltmaly diýdiler. Bu habary eşitip gaty ynandym. Men bu ýere $15,000 berip 5-6 aýlykda elden satyn aldym. Indem özüni ödemänkä boşaltmaly boldum diýip özüni bayram diýip tanadan 35 ýaşlaryndaky sowdagar aýdýar. Bu bazaryň içindäki sowdagarlaryň hiç birine de kompensasiýa ýa bolmasa başga bazarlardan täze sowda nokatlary berilmändir. Bu ýagdaý bayram ýaly onlarça sowdagaryň $10,000 ýetkisine sebäp bolupdyr. Yerli habarçymyz Rewşen Çariýewiň maglumatyndan bir bölegi dinlediňiz. Şu hepdäniň iň bir okuzy dinleýiji çeken söhbetdeşlikleriň ýene bir hem Bar welaýatynyň Serhedabad etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden özüni Agazyma diýip tanadan raýatlaryň geçirilen söhbetdeşlik boldy. Yerli habarçymyz Soltan Açylwanyň geçirilen söhbetdeşligini dinläp, Agazyma dogry söz üçin köp sag bolaýdan okuzylarymyz tesbir ýazyp, dogry sözüň aýdylmagyny arzulan dinleýijilerimiz hem az bolmady. Bu söhbetden hem bir bölegi bilerikde dinläliň. Halkyň agyrly meseleleri barada, öz meselesi barada Azatlyk radiosyna ýüz tutup, radioda çykyş etmäge ymtylýan raýatlara Türkmenistanda häkimlikler tarapyndan türli basyşlar görkezilýändigi barada maglumatlar bar. Sizem käbir meseleler barada radioda öz pikiriňizi aýtmaga isleg bildiren dinleýijilerden biri. Siziň bilen bagly nähili basyşlar ýüz berýär? Meňem şu çykyşym Azatlyk radiosynda goýberlen soň ýaşap oturan ýerimiň Geňeşiň başlygy dile arçyn bir 3-4 sany ýaşulyny alyp geldi öýmede o baň Avreli ýaşullary bar, onuň etrawyň imamy bar. Şolara geldi men öýmede onuň şonu goýaýsaň diýip töwella diýen ýaly aýtdylar. Şo Azatlyka çykyş etmän goý diýdiler. Onuň menen bulara aýtdym, men diýdim, ýöne ýoldan çykyş edilen okşa diýdim adam murjany, ýani etinden ötüsüňe etilen soň aýdylýar zatlar diýdim. Beýle de bir çykynty, beýle de bir agyr ýagdaý bolum diýdim. Men diýdim buna paraxorluk barada aýtsam ýa ýalanmy şo diýdim, ýa-da ýol meseleleri barada, ýa hem ähli meselelerni goýsaň, işe ýerleşek bolsaň para bermeli diýip aýtýan diýdim. İşsizlik bar diýdim. Şo zatlar ýalanmy ýa men töhmet aýdýam diýsem, ýok aýdýan zatlaryň bary dogry bolýany. Şol biziň döwletimize ýaran okşol siýasata ters gelýär, şoň üçin bizem saňa şonu aýtyp goýup etip maslahat berýär diýdiler maňa. Indi şol diňe maslahat bilen çäklendilermi ýa bolmasa size bir gorkuzmak ýoluny ulandylarmy? Hawa şolaryň içinde biri aýtdym, onuň ahyr soň sen biziň töwellämizi alsaňa gowur diýeni, biz seni gowuramy soň aýdýas diýdiler. Maňa bir ýyl hop demedýän gurrunlarym aýdan boldy. Onda da menem han görberýär diýdim. Men şu wagtda tege şonu diýdim, goýmakçy dep, häzirlikçe diýdim. Hormatly dinleýijiler, Marly Agazyma bilen söhbetden bir bölegi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdäniň jem programmamyň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men Ýogşan Anagurwan Nowat şu ýerde Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhany berip siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.